Salam mehriban joralar. Ine men Amanul TikTok'ta täze effekt bilen şeydip otursamam özüm bir hel arkayın duýanda. Düýnüň bolon wakadan toýda bolýan wakalardan size ýetirip durýanda men. Köp adamlar sizinki hedilligi gunda bir eşik geyip salona baryp bedenip toýa gidip hediledip ýörsiňiz diýip diýär-de adamlar bolýan. Köpüler toýa baram demen şeýle bir gynanýan, şeýle bir gynanýan. Toyo ayağım bilen barıp kellem bilen gaýtdym diýilýär. Küçüklükde toya baramda bir gelin bilen geline söz berdim bolýan. Mikrofon alybam toy gutlabam ağlady. Onuň gutlap bolan soň kamerada gitdim mikrofon ayırdım da geline näme ağlaýan diýdim. Aman Guljan men ağlaman kim ağlasyn diýdi. Näme boldy diýdim. Bir 7 san doğun diýdi. Ne şuň toyda diýe 2 doğunum ýok diýe. Ayal doğanım ile guruluşan oklar diye. Ay şeyle bir ağladı. Şondan eşten adım size yetiresim gelýär-de 2 tane doğun guruluşmese diye, ejesi atası diye ölen bolsa, o dünýede dem diye, şolar arkaýyn yatmadymış diye, şonu maňa bir gurrun etdi diye. Menem bu sizin aýtýan adyňyzdan men birinji gede geçden ýöne diýdim. Öň başga bir waka eşitdim diýdim. Odalam 2 tane doğun bar eken, dost bar eken bolýan. Biri aýrylypdyr, onuň beýlekem 40 günden soň şoň üstüne barypdyr bolýan. Öwliýän başga ýerden ses gelýär diýär. Dostumjan, men öwliýän orta arasynda diýip, olam biz seni öwliýäde giren agyryňa jaýladyk diýse. Ayal doğundan gargyn jalan erkek adam hiç kaçan gabrynda yerinde yatmadymış diýip eşitmediňmi diýipdir diýär. Şowa kana eşitdim diýdim bolýan. Ýok Aman Guljan, 2 doğun guruluşmese dem ejata biňjalyk golýamyşyn, yerinde yatmaýamyşyn gabrynda diýip. Onuň diýe biz diýe 7 tane doğun ejem kakam enem bilen 10 bolup bir maşgalada ýaşadyk, oňuşdyk diýe. Bir garynda dalaşdyk dogollum bilen diýe. Bir ejeň göwsünden süýdemdik diýe. Şu mahal herimiz bir derä düşdik. Ejemem ýok, kakamam ýok, enemem ýok. 7 doğunun diye, 3'ü diye gurlaşan ok diye. Her gedek toy bolanda diye bir ýanım ýok gel bolup gelýän men toýa diye. Ne edip toýa gelip toýdan ýerime ýokýan bilemok diye. Hi ayetde diýir doğunun bilen gatnaşmanan bolarmy diye, ölen bolsa diye, kim diye doğuna dar bolup ber, kim ejata dar bolup ber, kim harlap ber diye. Menem ay gelneje ağlama diýdim. Ölüme çäre ýok, hemmedem ölmeli, hemmede garramaly diýdim. Ýaşlygym adamyň başynda durmaýa, baýlygym durmaýa diýdim. Indi men diýjek bolýan adam, mehriban joralar, gelin gyýlar, agalammy, jigilemmi, bu 5 gün ýalançyda aýallar naçar bolýar-da. Bir-birimizi aglatmajak bolalyn, bir-birimiň göwnümize degmejek bolalyn. Bugün göreniň ertiri ýok. Ne köp adamlar siz hediledip, toýa gidip, aýdym tant edip ýaşap ýörsiňiz diýen adamlara diýetim gelýär-de köpülen toýa gidemizde şeýle bir ýadyýar, şeýle gynanýar. Biz çykyş edip ýadamyz ok. Şu biri ağlap ýör, biriniň göwnüne degip ýör. Ona ýanyňa gelip gurrun etdi, Aman Guljan şeýle dä diýip bizem adamda, bizem hediyeli adam, ýüregimizdem etten. Bir-birimiň göwnümize degip ýörs, bir-birimiň hiç kimden artyk yermidem ýok, bir-birimiň kem yermidem ýok. Hemmämiziň gözümizem iki, elimizem iki, aýagymyzam iki. Şoň üçin men diýjek zadym, biz bilmeýän zadymyza öwrenýär, bilýän zadymyzam baran yerimizde aýtýar, hiç kime akalam satamok. Ýöne eşitýän zatlanmy adamlara meňem eşitdiresim gelýär. Diýjek zadymym 5 gün ýalançyda edip bilsek, bir-birimize haýr edeliň, kömek edeliň. Edip bilmesek ýörüýtelep birine ziýan etmeliň. Mehriban jorajyklarym, TikTok söýjüler. Elmidama näme goýsam görýäňiz. Gowy kommentariýalarymy ýazýaňyz, hemmäňiziň janyňyzam sag bolsun, tutýal ýurdumyzam abadan bolsun. Etýän dowa dileglerimizem Allah janyň dergähinde kabul bolsun. Yine bir gede gaýtýan bir-birimiziň göwnüne degmejek bolalym, eger mümkin bolsa.